Köp sorulýan soraglar türkçe dil kurs videosu bilen gelmelimi? İstanbulda ýa-da beýlek uniwersitetlere soňundan geçip bolýarmy? Bu soraglar size tanış bolsa, jogaby elbetde Aladim danışmanlykda. Aladim danışmanlyk size türkçe dil kurs videosu bilen gelmäne, döwlet we hususy uniwersitetlerde amas bahalardan çakylyk almana, täze okuw mösümine çeldi, okap sertifikat almana, soňra bolsa şol sertifikat bilen beýleki uniwersitetlere geçip dolu goldaw berýär. Türkçe dil kursu bul diňe dil däl. Bu sizin uniwersitet we geljek üçin açarynızdyr. Geleceğinizi Aladim bilen gurun, has parlak durmuş üçin ilkinji admy şu gün adyn. Sebäbi ilm we bilimiň salgysy Aladim danışmanlyk. Anam sizden, netije bolsa bizden.